Lewapda büdjetçiler iki palataly parlamente bagyşlanan ýygnaklara gatnaşmaga mejbur edilýär. Olarda syýasy partiýa wekilleri üýt götmeleri öwüp çykyş edýär. Türkmenistana baş kanuny üýt götmeleri ýürütmek kanun çykarjy ulgamy iki palataly sistema geçirmek boýunça hödürlenýän täze kanunyň fonuny häkimiýetler teklip edilýän üýt götmeler bilen baglykda ila tarasyna düşündürişi işlerine girişdi. Geçen hepde Lewapda häkimiýetler büdjet işgärleriniň mejburi gatnaşdyrylmagyny täze üýt götmeler boýunça wagt işlerini geçirdi. Olarda Türkmenistanyň erk ygtyýarsyz hasaplanýan kagyd ýüzündäki syýasy partiýalarynyň yerli wekilleri täze konstitusiýon özgertmeleri goldap çykyş etdiler. Duşuşuklary yerli büdjet işgärleri şol sanly mugallimler we lukmanlar mejburi gatnaşdyryldy. Geçen hepde Lewapyň Farap hemde çärji we traplaryny döwlet guruluşyny üýt götmek, kanun çykarjy ulgamy iki palataly sistema geçirmek we bu karary goldamak boýunça ýygnaklar geçirildi. Olara büdjet işgärleriniň tas ählisi gatnaşdyryldy diýip Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bu barada 10 fevralda ýiberen habaryny aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä duşuşuklarda ýurtdaky 3 syýasy partiýanyň Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň hemde Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň yerli wekilleri täze üýt götmeleri goldap çykyş etdiler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan Faraply ençeme bilim işgäri duşuşukda partiýa wekilleriniň eden çykyşlarynyň manysyz we netijesiz boş sözlerden ibarat bolanyny aýtdylar. Ýygnaklarda Agrar senagatçylar we telekeçiler hemde Demokratik partiýalaryň yerli wekilleri arkadagy öňden görüjü lider hökmüni öwdüler. Ýygnaklarda olaryň manysyz, netijesiz we boş sözlerinden başga halka peýdaly söz ýa-da iş aýdylmady diýip ýygnaga gatnaşan ençeme Faraply bilim işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Galybertede geçen hepde Farapda saglyk pudugynyň işgärleriniň hem agzalýan duşuşuklary mejburi çekilmegi bilen Farap etrap hastahanasyna saglygyny barlatmaga baran hasta raýatlar kösenmeli boldy. Iki palataly sistema boýunça täze teklip edilýän kanun taslama laýyklykda gödüňünde tutulýan täze ulgamyň wekilçilik palatasy 56 adamdan ibarat bolup olardan 8 adamy prezidentiň özü beller. Galanlary welaýatlardan we Aşgabatdan saýlanar.